Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Ahal vilayatynyň Bäherden etrawyna Sünçowasynyň golaýyna ýerleşen Guş toplumy kärhanasynyň ýapylýanlygy, işçileriň bolsa köpçüliklerin işden boşadylýanyny barada maglumat gelip gowuşdy. Bu Türkmenistany 2007-2008 ýyllaryň sepgidinde döredilen iri öwrümli hususy kärhanalaryň biri bolup, il içinde Senagaçylar we Telekeçiler birleşiginiň başlygy Aleksandr Dadaýewiň hususy kärhanasy diýip bilinýär diýip ýurt içinden gelen maglumatda edilýär. Aýdylmagyna görä bu kärhanada towuklara nämelim bir kesellegip, olar gyrylmagy başlapdyr we şu sebäpden kärhananyň işgärleri köpçüliklerin işden boşadylýar. Emma gurrun edilýän Guş toplumynyň jogapkar işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde bu maglumatlary ret etdi. Şeýle de onuň sözlerine görä Sünçedäk Guş toplumy Aleksandr Dadaýewiň hususy kärhanasy däl, ol ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolup durýar. Ýöne muňa garamazdan Guş toplum kärhanasynyň iş sorunlaryny kemeldýänligi, ýagny işgärleriň belli bir böleginiň işden boşadylýanlygy tasdik bolýar. Ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň jogapkar işgäriniň tasdiklamagyna görä, işgärleriň işden boşadylmagy kärhananyň döwre wagtlaşdyrylmagy, odal adamlaryň eden işleriniň bir bölegini tehnikanyň ýerine ýetirmegi bilen bagly. Bu kärhananyň döredilenine 10 ýyl çemesi wagt boldy. Şol döwürdäki tehnologiýa bilen deňeşdirilenne häzir towuk köpeldilýän zawodlarda ulanylýan tehnologiýa bütünlüği özgerdi, kämilleşdi. Şu sebäpden biz öz kärhanamyzdaky tehnikany ýoş-ýoşdan çalşyrmaga başladyk diýip jogapkar işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä ýanwar aýynyň dowamynda fevral aýynyň 1-nji ýarymynda kärhananyň inkubator çalşyryldy. Ýagny köni inkubator aýrylyp, onun ýerine döwrewap inkubator goýuldy. Bu ýagdaý odal adam eli bilen edilen işleriň esli böleginiň awtomatlaşdyrylmagy bilen baglykda ol ýerde işleýän işçileriň sanynyň 20-25% azaldyrmagyny alyp gelýär. İnkubator sehinde 20'den gowrak işçi işleýärdi. Olaryň 8-si işden boşadyldygy, olara ýanwar hem fevral aýlarynyň aýlyklary berildi diýip kärhananyň jogapkary işgär aýtdy. Şeýle dol inkubator täzelenende bir aýlap ol ýerde ýumurtga goýulmanyny, inni goýulan ýumurtgalardan çykan jüýjeleriň bolsa 3 ýerde saklanyp, diňe şondan soň bagara çykarylýanlygyny görüň berdi. Kärhanada geçirilen rekonstruksiýa, döwre wagtlaşdyryş işleri inkubator sehiniň bir aý işlemezligi bilen beýleki sehler hem gedek-gedegine bir aý boş durýar. Emma muňa garamazdan Guş toplumynyň towuk etleri bazary Aşgabatdaky hem de vilayet merkezlerindäki uly dukanlara çykarylýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran jogapkar işgär aýtdy. Azatlygyň habarçysy şondan soň Aşgabatyň Mir bazaryna baryp bu Guş toplumynyň towuklarynyň hakykatdan hem şol ýerde satylýanlygyny anyklady. Mundan öň hasan o geçen ýylyň aýagynda daşoğuzdaky bayram allaky ýagda gotlaryny hem şeýle döwre wagtlaşdyrma çäreleriniň geçirilenligi we işçileriň 15% çemesiniň işden boşadylynyny habar berilýär.